Yaylım media gutlayar. Mehriban adamlar, ayratinam Yaylım mediaň agdalary. Bugün 21 fevral. Kimlerin doglan günleri öýdýäňiz? Käte durmuşda ykballaryň şeýle bir gawat gelmeleri bolýar. Muňa geň alman durup bolanok. 21 fevral bu ýöne kaýbyr sene däl. Eýsem bir wagtda oran iki ýüregiň senesi. Türkmenistanyň halk artisti Züleyha Qaqaýewa we onuň ömür ýoldaşy Durmuş Öwezow şol bir aýda, şol bir günde we şol bir sagatda bu hakyky ykbalyň sazy. Aşıklar kalbini güllere bekledin, coşturup altın çeşmedin. Selleri teciden tece yağlantın şadıma, oval olup gel yanıma. Açıldın güllerim gelvani, oy içildin bu yıllarından ömrüne mani. Yıllara arzular aydınlığın, altımın şulatı ömrüme aydınlığın. Mehriban adamlar, doglan günleri bilen Züleyha Qaqaýewany, Durmuş Öwezowy galy berse 21 fevralda doglan adamlaryň ählisini Yaylım media toparmadyň adyndan tüýsürekden gutlaýas. Olara jan saglyk, maşgala agdy berligini, işlerini uly üstünlikleri arzu edýäs. Hormatly tamaşaçylarymyz, mehriban agdalarymyz, 21 fevralda doglan ýakynlaňyzy, dostlarlaňyzy, dogan garnaşlaňyzy tesbirlerde belläp geçiň. Olaram üýşüp gutlalyň. Yaylım media tahypamyzda görüşýänçe hoş sag bolun.